Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Neme diyenlerini öldürün bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı iyildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde men İsa Mesih'in öz gökteki atası, ata Hudaý bilen arasındaki gatnaşyk barada gürrüň etmek isleyen İsa'nın Hudaýyň ıhtiyarlığına nähili boyun boluşy barada gürrüň etmek isleyen. Gelin İsa'nın durmuşuna, onun aydan sözlerine, onun yaşayışına, onun taglimatına ünüs verelim. İlki bilen bu gepleşigin başında bir ayady ýatlamak isleýän. Mattanyň hoş habary 28-nji babyň 19-njy ayadynda beýik tawşyryk barada gürrüň edilýär. Beýik tawşyryk berilmezinden ozal İsa şeýle diýdi. Yerde gökte ähli ıhtiýar maňa berildi diýdi. Şonuň üçin de gidin-de ähli milletleri şägird edin, olara hoş habar wagyz edin diýip tawşyryk berdi. Şu yerde şu aydan sözüne ünüs verelim. Yerde gökte ähli ıhtiýar maňa berildi diýip İsa öz şägirdlerine şeýle tawşyryk berdi we maňa bil baglap bilersiňiz, men sizin bilen boljaktyryn dünýäniň soňuna çenli diýip wada berdi. Yerde gökte ähli ıhtiýar Mesih İsa berilen olsa, onda bu ıhtiýar gökteki atamızdan, yani Hudaýdan gelen ıhtiýar İsa berilenligine ve İsa doğululuğuna Hudaýyň ıhtiýarynyň, Hudaýyň gol astyndadygyna, ona doğululuğuna baglydygyny şu yerde açykdan açyk görkezdi. Hudaýa näçe güýçli bagly bolsa, şonça da Hudaýyň ıhtiýarlygy ve onun güýji İsa'nın üstünden geçip, İsa da şol Hudaýda bar olan ıhtiýarlyga eýe bolýandygyny biz görüp bilýäris. Şeýle de ol Yahyanyň hoş habary 5-nji babyň 26-njy 27-nji ayatlarında İsa şeýle diýdi. Çünki ata özünde ýaşaýyş bolşy ýaly, ogla da ýaşaýyş ojagy bolmaklygy berendir. Ol höküm çykarmak ıhtiýaryny da ona berdi. Çünki ol insan ogludur diýdi. Bilýäňizmi? Bu açar İsa'nın nähili gudratynyň güýçliligine, İsa'da nähili ıhtiýaryň bardygyny biz köplenç İsa barada köp pikirlenmeýäs we ona köp ünüs vermeýäs. Bu ıhtiýarlyk, bu güýç nirden geldi? Sebebi İsa'da iki kili keşfi vardı. Onda 100% adamlık keşfi vardı. Şol bir hatarda 100% Hudaýlyk keşfi vardı. Hemme kim nähil diýsem, tebiği İsa'da bolmaly beýle ıhtiýar. Sebebi İsa şol bir hatarda adam keşfine girip gelen Hudaýyň özüdigine biz inanýas. Emma onun insanlık tarapına ünüs veren wagtymızda ol özüne insan ogludur diye. İnsanlık tarapına ünüs veren wagtymızda ol şu yerde bize bir misal görkezýär. İnsanlık tarapına İsa Mesih'e bir insan hükmünde sereden wagtymızda onun nähili derecede özünün gökteki atasına bağlılığını biz şu ayatlardan görüp bilýäs. Hudaýyň ıhtiýaryna nähili İsa'nın üstülen hareket edýändigini, Hudaýyň güýjüniň nähili İsa'nın üstülen hareket edýändigini biz
Atı açıktan açık görüyoruz. Onun İsa'nın yaşayışında, İsa'nın taglimatlarında, İsa'nın eden kudretinde, mucizalarında biz bunu has açık görüyoruz. Bu yerde seyredin. İlki başta aytdı. Ähli ihtiyar yerde gökte bana verildi. Yerde gökte ähli ihtiyar bana verildi diyen vaktinde İsa nähili büyük bir zadı aytdı. Gökte de yerde de ähli ihtiyar bana verildi. Şol ihtiyarı bar olan İsa Mesih hem bize tavşırık veriyor. Gidin de menin eden işlerime siz de edin diye. Yahya'nın Hoş Havar 5. bab 26. 27. ayetlarda ol yaşayış var da aydiya. Çünkü ata özünde yaşayış bolşuyalı, oğula da yaşayış ocağı bolmaklığı berendir. Yaşayış ocağı bolmaklığı İsa Mesih'e de Hudaý berendir diye. Bana berendir. Yaşayış ocağı demek, ähli yaşayış İsa'dan kaynap çıkyandığı. Yaşayışın çeşmesi mendirin, yaşayışın ocağı mendirin deyip İsa özü var da şeyle zatlar aydiya. Gökteki atamız diye hüküm çıkarmak ihtiyarını da oğula berendir. Yani İsa berendir. Seyredin, yaşayışı ona verdi. Dövzahın ve cennetin açarını İsa Mesih'e verdi. Yerde gökte ähli ihtiyar İsa Mesih'e verildi. Şol bilen bir hatarda hüküm çıkarmak, bütün dünyanın üstünden hüküm çıkarmak ihtiyarını da İsa Mesih'e verdi. Demek Hudaý bilen nähili güçlü bağlı bolmaklıkta, nähili gücün barlığını İsa Mesih bunu bize açıktan açık görkezýär. Eger biz de yönekey adamlar İsa'nın koyan ihtiyarlıklarının kol astında bolsak, biz de Hudaýyň ihtiyarlığına doğulu boyun olan vaktimizde İsa bilen şeyle bağlılığımızı duyan vaktimiz, onsuz hiç saat edip bilmeyenliğimizi boyun alayan olsak, onda İsa'daki bar olan ihtiyarlıklar da bizim üstümüz bilen harekete geliyor. Çünkü bu ihtiyarı ol öz şagirdlerine de, özüne yürekten iman eden adamlara da berdi. Bu nähili acayip. Rabbimiz İsa Mesih'te şeyle ulu, ähli yeryüzündeki ihtiyarlıklar bar olan vaktinde yüreğimiz iman bilen coşar ve edermenlik ve batırlık bilen dolya. Seyredin, ol yaşayış veriyor. Biz yaşayacak mı, ölecek mi bu İsa'nın elinde? Hüküm çıkarmakta. Bugünkü dünyada köp adamlar, dürlük hili başka dinlerden olan adamlar da İsa Mesih'in güçlülüğüne, ona dine peygamber deyip ananıyarlar. Peygamberlerin içinde de has büyük peygamber bolanlığına ananayan adamlar var. Başka dinlerde de İsa'nın büyük olanlığını ikrar ediyerler. Şol bir hatarda täsin kaldıran zat. Olar İsa'nın ahir zamanda gelecekdigi barada da gürrün ediyerler. Näme üçün gelecekdigini açıktan açık bilmeýärler. Olar şeyle diýerler. İsa ahir zamanda geler ve şeytan bilen söveş alıp barar ve yeňiş kazanar diýerler. Ama aslında olar doğru diýerler. Ol şeytan bilen özünü Mesih deyip yalan sözlen, yalancı bilen o söveş alıp barar. Ama şol bir hatarda İsa ikinci gezek gelen vaktinde hüküm çıkarmak ihtiyarı da ona berilendigini biz şu tayda görýäs. Ol Hudaý hüküm çıkarmak ihtiyarını da bana berdi deyip İsa açıktan açık aýdýar. Onda İsa'nın elinde dözak mı, cennet mi? Adam yaşayacak mı, ölecek mi? Ol İsa'nın elinde. İsa buna ihtiyarı bardır. Yine de devam ettirýän Yahya'nın Hoş Habarı 5. babın 30. aýaty. Men öz özümden hiç saat edip bilmeýärin. Eşidişime göre hüküm çıkarýaryn. Menin hükümüm haktır. Çünkü men öz islegimi däl de meni yoldan atanyň islegini amala aşyrmaga dyrjaşýaryn diýär İsa. Bu nähili kiçik göwnlülük. Bu nähili Hudaýa olan ulu vepalylyk. Nähili Hudaýa olan baglylygyny şeýle güýçli görkezmeklik. Gözüňize getirip görüň İsa'nın öňünde eger yönekey adamlaryň biri olan bolsa, olarda şeýle kiçik göwnlülük bolardymy? Eger kimdir biri, hatta şagirdlere seredin,
Olar nähili begenip geldiler şatlyk bilen İsa senin adyny agzan wagtymyz jynlar da bize boyun bolýarlar diýip şeýle begenişip menmenlik edip geldiler İsa'nın yanına. İsa bunu gördü de bunun üçün begenmeň. Atlarınızın yaşayış kitabında yazılandığı için begenin diýdi. İsa şeýle kudratlara, şeýle güýçlere, şeýle ıhtiyarlıklara eýe bolsa da, ähli ıhtiyar yerde gökde ona berilenem olsa, yine de ol bu ayatda şeýle uly, kiçi göwnüligi görkezýär. Men öz özümden hiç zat edip bilmeýärin. Eşidenime göre, gökdäki atamdan eşidişime göre höküm çıkarýaryn. Menin hökümüm haktır, çünkü men öz islegimi däl de, meni yollan atanyň islegini amala aşırjak bolup dyrjaşýaryn diýär. Käşkide biz adamlarda İsa Mesih'te bar olan kiçi göwnüllige geyinsedik. Käşkide İsa Mesih'te bar olan imanı, İsa Mesih'te bar olan boyun bolmaklygy, İsa Mesih'te bar olan kulak asmaklygy, İsa Mesih'teki ýaly özümizden beýik olan ıhtiyarlyga boyun bolmagy käşke öğrensedik. Onda bu nähili güýçli we nähili täsin olardy. Hudaýyň gudraty, Hudaýyň güýji bizim üstümüz bilen joşup barýan derýalar ýaly akardy. Gelin Hudaý bize şeýle baglylygy duýmaga kömek etsin. Şeýle kiçi göwnüligi, şeýle Hudaýdan dolulygymyza baglylygymyzy bilmege kömek etsin. Her birimize, şol bir hatarda maňa da. Indi biz İsa'nın çağları, İsa'nın şagirdleri. Biz İsa Mesih'in adı hatırasına günahlarımız bağışlandı. Onun döken mukaddes kanı arkalı günahlarımız, yazıklarımız bağışlandı. Onun döken mukaddes kanının sayesinde biz doğru hasaplandık. Ol bize doğruluk donunu giydirdi. Ol öz göz önünde bizi mukaddes kamil etti. Ol bize oğullarım ve kızlarım deyip bizi şeýle beýik dereceye kaldırdı. Ol bize İsa Mesih özünde bar olan ıhtiyarı bize de verdi. Indi biz içki dünyamızda ähli günahlardan arastalanıp, saplanıp, yaralarımızdan, ecizliklerimizden saplanıp, Hudaýyň öňünde taýýar. Hudaý bilen bilelikde, İsa Mesih'in kudraty ve güýjü bilen, şeytanın güýjüni depelemege, onun bilen bilelikde ruhu söveşe, giriş etmege taýýarız. İsa näme eden olsa, İsa'nın eden işlerini de etmege taýýardyrız. Indi İsa şeýle diýe, şagirt öz mugalymyndan, kul öz agasından ýokary däldir. Şagirde öz mugalymy ýaly, kula öz agasy ýaly bolmaklyk yeterlikdir. Her bir şagirt yetişenlik dereceye yetende öz agasy ýaly, öz ustasy ýaly, mugalymy ýaly hökman bolar. Adyrly doganlar, biz de şeýle iman eden wagtymyzda yankı söveş meydanında yaralanan ýaly, günäniň, şeytanyň kol astynda, günä bizi şeýle ezip yaralap yenjen wagtynda İsa bizi ol yerden çıkarıp halas etdi. Günahlarımız bağışladı, akladı, yuwdu, temizledi, doğru etti. Doğruluk donunu giydirdi. Ve bizi yetişenlik derecesine getirdi. Her bir şagirt yetişenden son öz mugalymy ýaly, öz agasy ýaly bolýar. Çünkü ol gitdigiçe öz mugalymyndan nämeleri öwrenýär. Onun berip biljek ähli zadyny, häsiýetini, bilimini, taglymatyny, ähli zadyny öwrenýär we öz mugalymy ýaly hökman bolar. Bizim hem bu wagtymyz yetip geldi diýip hasap edýän. Biz İsa Mesih'in eden işlerini etmege başarmalı ve bunu etmelidiriz. Çünkü köpümüz biz İsa'nı köpten tanıyaz. Onun şagirdi bolup ondan öwrendik. Köp zatları öwrendik. Gelin Yahya'nın hoş habary 14. babda 12. 14. ayatlara serederin. İsa näme diýdi? Men size hakykatını aýdýaryn. Maňa iman eden, menin bitiren işlerimi de bitirer. Bulardan has ulularını da bitirer. Çünkü men atama barýaryn. Atam oğulda şöhratlanar ýaly. Menin adym bilen näme dileseňiz, dilegiňizi bitirerin. Menin adym bilen bir zat dileseňiz, berjay ederin. Ine nähili ajaýyp sözler.
ruhlandırıcı sözler. Menin üçün, sizin üçün bu beyik sözler. Men size hakikat aydiyarın. İsa hiç haçan yalan söylemeye. Bu İsa'nın ağzından çıkan sözler. Bana iman eden, menin eden işlerimi de bitirer. Bulardan has ullarını da eder. Çünkü men atama var yarın. İndi. İsa'nın eden işlerini etmek için, İsa'nın eden işlerini devam ettirmek için, İsa'nın eden işlerinden hem has büyük işleri etmek için biz Ata Hudayın yanına gelip İsa'nın adı şöhratlanar yalı, İsa'nın adı bilen diye näme dileseniz dileğinizi berca ederin. Menin adım bilen bir zat dileseniz bu dileğinizi amala aşırarın diye. Bu yerde bir gizli sır var. Bu sır şudur. İsa Mesih bizim aramızda bu dünyada doğuldu, yaşadı, alamatlar, mucizeler görkezde. Ol haça gidip haçta bizim günahlarımız için öldü ve 3. günü direldi. 3. günü ölümden direlenden son şagirdlerine 500'e olay adama göründü ve diriliğine göğe alındı. Mukaddes İncil kitap bize şeyle diye. İsa düğün, bugün bakiyete çenli şol bir İsa'dır. Ütkevsizdir. İsa diridir. İsa bizim yüreklerimizde ruh bilen yaşaya. İsa diri bolanlık için bugün hem şol geçmişte 2000 yıl bundan ozal yaşap giden vaktindaki eden alamatlarını, kudratlarını ve mucizalarını bugünkü gün bizim durmuşumuzda da o doğruluğunu yerine getiriyor. İndi seyredin. İsa ölüp direlenden son göklere atasının yanına gidip Hudayın sağında oturdu deyip yazılan. Şol bir hatarda İsa bizim yüreklerimizde, bizim içimizde hem yaşaya. İsa öz edecek işini, ediyen işini, hem işe eden işini bizim üstümüz bilen devam ediyor. Yani bu yerde aydiya, menin bitiren işlerimi, menin şagirdlerimi bitirer, ondan has köpreğini de bitirer. Ne edip bitirer? Aslında biz bitirmeyiz. İsa, bizim içimizde yaşayan İsa, bizim üstümüz bilen bu işleri ta öz qaydıp gelyençe, dünyanın sonuna çenli bitirmeye ve yerine getirmeye karar verdi. Şunun için bizim etmeli işimiz, doğruluğuna Hudaya boyun olup, onun sözüne hormat koyup, öz bedenimizi mukaddeslikte Hudaya tavşırıp ve yüreğimizde hemişe Hudayın mukaddes ruhuna gamgın etmen, mukaddes ruhun bizim üstümüzle işlemegine yol versek yeterdir. Ve her gün İsa'dan näme eşitsek, şol eşidenimizi yerine getirsek yeterliktir. Kalan işleri İsa diye, menin bitiren işlerime ve menin bitirenlerimden has beyiklerine ederler diye. Hudaya şükürler ve alkışlar olsun. Huday tarafından ulanılan bolmak. Huday seni doğru hasap edip, seni halas edip, seni söyüp, seni saylap, senin üstün bilen men öz erkimi ve iradamı amala aşırarın. Senin üstün bilen men öz kudratlarımı ve mucizalarımı görkezerin deyip saylanan adam, nehili bağıtlı adam. Bu adam bizim her birimizdir, kadarlı doğanlar. Özünüz var da pes fikir etmeye bes edin. Ve şol bir hatarda özünüzü Hudaydan yukarı koyup, özünüz var da yukarı fikir etmeye de koyun. Her kim imanının möçberine göre, özü var da gereğinden artık oylanmasın. Bir zatı bilin ki, biz öz özümüzden hiçbir zat edip bilmeyiz. Eğer İsa öz özünden hiçbir zat edip bilmeyen olsa, onda biz hem öz özümüzden hiç zat edip bilmeyiz. Indi şu ayetleri bilen men sözümü bitirmek isteyen. Markus'un hoş havarı 16. babda 15-20. ayetleri okuyan. Bu ayetler gel bizim için bu bir taze bir sahipadan İsa'nın izine ermekte taze bir sahipa giriş olsun. Koy bu ayetler bizim durmuşumuzda hakikattan amala açsın. İsa şagirdlerini bütün dünya iyi veriyor. Seriden ilki başta ol ıhtiyarı şeytanın arvaq cınlarını kovmağa, kesellere şifa vermeye, şeytanın ähli güçlerini depelemek ıhtiyarını ilki bilen 12 sani şagirdine verdi. Ondan sonra biz Luka'nın hoşhavarında okadık. 70 sani şagirdine bu ıhtiyarı verdi. Markus diye ähli şagirdlerine bütün dünya iyi verdi. Demek ki
İsa bu ıhtiyarı hakikattan onun şagirdi olup onun izine eğren adamların ählisine de berendigini biz şu yerde görýäs. 15. ayattan Markus 16-15. Olara şeýle diýdi. İsa, bütün dünya aylanında hoş habarı hemme adamlara vagiz edin. Kim iman edip çokundurulsa halas olar. Yöne iman etmedige hüküm ediler. Şu alamatlar iman edenlerin hemrası olar. Menin adım bilen cınları kovup çıkararlar. Täze dillerde geplerler. Yılanları tutarlar. Öldürüyen zehir içseler de olara ziyan yetmez. Sırkavların üstüne ellerini koyarlar. Olar hem sağılar. Reb olara gürrün bereninden son göğe alındı ve Hudaýyň sağında oturdu. Olar da çıkıp hemme yerde vagiz edýärdiler. Reb hem olar bilen bile işläp olara hemralık edýän alamatlar arkalı öz sözünü tasdiklaýardy. Amin. Ine İsa'nın iň soňky beren tawşyrygy we edeni işleri ve beren taglimatı. Ähli şagirdlerine, onun izine eğren, onu söyleyen ähli şagirdlerine gidin de bütün dünya iyi verdi. Bütün dünyanın aylanında hoş havarı vagiz edin. Hoş havar, yani kutuluşun gelenliği, İsa Mesih'te cennete gitmek yeketek yolu, açılanlığı, İsa Mesih'in haçtaki eden ähli zatları, onun ölümü ve onun direlişi bizim her birimiz bile üçün bolup geçti. Bizim günahlarımızı ol öz üstüne alıp haçta kan döktü. Bu hoş havardır. Hoş havar näme? Hoş havar senin ve menin kutulup bilmeyen şu vakta çenle kıyınçılık çekip yören, günahlarının neticesinde ölüp dövzaka gidiyen adamlar için kutuluş yolunun açılanlığı. Edil täze yolun, täze köprünün kurulup ähli adamlara gelin indi täze köprü kuruldu. Bu köprüden aňyra geçip bilersiniz. Cennete geçip bilersiniz deyilip berilen gowu habar ýaly. Bu habar hoş habar deyip adlandyrylýar. Adamların cennete gitmek üçün yolu açıldı. Adamlara kutuluş yolu geldi. Bu hoş habar esası bizim vagiz edýän, berýän habarımız budur. Mesih İsa yol, Mesih İsa hakikat, Mesih İsa yaşayıştır. İsa Mesih bolmasa hiç kim Hudaýyň padşalygyna, Hudaýyň cennetine girip bilmez. Ine bu hoş habardır. Bu hoş habarı gidin de bütün dünyaga vagiz edin. Kim iman edip suda çokundurulsa ol halas olar. Kim iman etmese ol ölüm, baki ölüme, dövzak oduna hüküm ediler diye. Şu alamatlar seredin, dine bir söz bilen değil, hoş havar söz bilen vagiz ediliye. Ama bu sözün hakikattan Hudaýdan gelen hakikatlygyny tasdiklayan alamatları da üstüne koşup berdi. Şu alamatlar iman edenlerin hemrası olar. Menin adım bilen cınları kovup çıkararlar, täze dillerde geplerler, yılanları tutarlar, öldürýän zehir içseler de olara ziyan yetmez. Sırkavların üstüne ellerini koyarlar. Olar hem sağılar. Bu nähili beyik güç. Qadırlı doğanlar, şu yerde biz yerini çalışmalı däldiriz. Gidin de hoş habar vagiz edin. Adamın canının halas olup cennete düşmege bu in beyik bir tawşyrykdyr. Ähli zattan beyik olan tawşyrykdyr. Emma bu hoş habarı alamatlar bilen tasdiklaýa Hudaý. Demek ki hoş habar esasıdır. Bolup geçen ähli alamatlar bular onu tasdiklayan goşmaça güçtür. Bu alamatlar cınları kovup çıkarmak, sırkavlara sağaltmak, ähli hili şeytanın gücünü depelemek, bu alamatların hemmesi bular esası hoş havara bolan goşanttır. Bizim ağzımız bilen vagiz edýän hoş habarymyzy Hudaý yankı alamatlar bilen, kuduratlar bilen tasdiklaýar. Şeýdip adamlar hakykatdan da bunun Hudaýdan gelýänligine göz yetirýärler we iman edýärler. Edil bu sözleri aýdyp bu ıhtiýary berenden soň İsa göge göterildi de Hudaýyň sağında oturdu.
Hudaýyň sagynda oturandan soň şägirdleri näme etdiler? Olar çykdylar da hemme yerlere aylanyp gittiler, wagyz etdiler. Hudaýyň hoş habaryny, Hudaýyň gutuluşynyň gelenligini wagyz etdiler we Hudaý hem olar bilen bilelikde işläp diýe. Hoş habar wagyz eden wagty yeketek bu işi biz öz güýjümiz bilen yekelikde etmeýäris. Bunu Hudaý bilen bilelikde edýäris. Hudaý bilen bilelikde etmek bilen yankı alamatlar da hemişe gudratlar we alamatlar olara hemralyk etdi diýip Hudaýyň sözü bize habar berýär. Gadyrly illeşler we doganlar, bu güýje biz de eýediriz. Bu güýç biziň içimizdedir. Yankı ilki baştak aýdan şertlerimiz, Mesih İsa bagly bolup, ona boyun olan wagtymız, onun ygtyýaryna, doglulygyna özümüzi tapşyrsak, onda biziň ağzımızdan çykýan, wagyz edilýän hoş habar tasdiklayan alamatlar da hökman yüze çykýar. Bunu Hudaý hemişe bize berjekdigine ve hemişe biziň bilen bilelikde işlejekdigine ve bize hemralyk, bu alamatlaryň bize hemralyk etjekdigine Hudaý bu yerde wada berýär. Goý häzir meni dinleýän her bir adama Hudaý ilki bilen gutuluş ýoluny görkezsin. Mukaddes ruh gelip alamatlar bilen, gudratlar bilen, şifalar bilen meniň aýdýan hoş habarymy, gutuluş hoş habarymy, İsa Mesih'däki bar olan ýaşaýyşy we ebedi ýaşaýyşy, gutuluşy görmek üçin alamatlar bilen, gudratlar bilen Hudaý öz sözüni siziň üçin tasdiklasyn we sizi halas etsin. Her bir iman edip suwda çömdürülen adam halas bolar diýe. Goý bu imany Hudaý saňa häziriň özünde bersin. Gadyrly imanly doganlar, ta İsa Mesih gelýänçe özüňize berilen bu ygtyýary, bu güýji onuň adyny şöhratlamak üçin ulanyň. Goý Hudaý size akbata bersin. Amin. Ey beýik Taňrym, bize iýjek çöregimizi merhemet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürem bilen ok. Men siziň araňyzda gurumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de köneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçinji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tow ederler.